Aha. Tılla gel han otur. Seret, şuren önümlerin ehlisi diyarımızda teğde açılan Aziyetek kampanyasının önümleri. Ine, simsiz kulokluk. Muňa sülen telefonu eline almazdan gepleşip bolýar. Ine bu öýräniň bolsa, akıllı sagat diýip atlandyrylýar. Hem sagat bolýar, hem telefon edip ulanyp bolýar. Ine bu öýräniň bolsa Android Tuner. Muňa sülen telefonu ýerine ýetirilýän ähli funksiýonlary, görülen maglumatlary, videolary, suratlary maw ekrana çykaryp, ekranyň üstünden hem ýerine ýetirip hem görüp bolýar. Balam ýanyň sowgady. Oňýalak bolsa akylly sagatdan, gulokluğundan maňa da birini alaýmaly keningde. Öýüşlerini edemde oňoýly bolar ýaly. Gereň gulokluk bilen akylly sagat bolsun. Bizädir Aziyetek kampanyasına internet sahypasy arkaly sargyd ederdi. Olar bolsa biziň sargydymyzy hut öz öýümüze getirip bererler. Aziyetek kampanya sargatlary ýurdumyzyň 5 vilayatynda da eltip bermek hyzmatyny mut ýerine ýetirýärler. Sargyd edelmi onda? Edeli.